El cümle eşhası ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman getirttirir bir alimi Yahudi, onun adını Zeyd ibn Su'na diye. Ola ki Allah tebarek ve teala irade ediptir Hazreti Zeyd ibn Su'na'nın hidayet etmekte. Ola ki Peygamber Aleyhisselam Medine gelenne, Medine'de Peygamber Aleyhisselam avvalkı görenne, şonun yüzüne tamamen Peygamber'sinin alamatlarını ki o Tevrat'ta, İncil'de alim Yahudiler okuyupturlar, şonu diye men gördüm. Ama iki tane alamat kalıptı ki şonu men ameli suretinde görmelim. Bu da şundan görüp olacak hatta. O neyme? Peygamber ahir zamanın peygamberi ki şunun kitaplarına geliptir. Bir alamat şey, şunun yumuşaklığı, şunun gaharına kalıp geliyor. Ve bir de hayta bir adam şunun bed edebi, bir edebiyette şu da saat yine de şunun yumuşaklık koyuyor diye. Meş iki tane sıfatı da diye azmayış etmeyen yerine eğer hak peygamber olsa ben kabul edecek deyip duran adım yankı. Zeyd ibn Su'na diye şondan yemen bir gün ne dahi çıktım angadan Hazreti Ali radıyallahu anh bilen Muhammed Mustafa aleyhisselam geliyor diye. Kaptalım bir adam falan verdi ya Resulullah diye. Men nesden dost olanım mı dedi. Cavan dost olalım. Onlar ben Müslümançılığa çağırdım. Ve onlara aytdım eğer siz Müslüman bolsanız Allah da sizin zindiginizde günahın şoňunda giňişlik berer diýip aýtdym. Emma şu an öz bilşin ýalak, ýagyn ýagmanyny, hoş salih bolugly, gah salih bolugly ýa Resulullah. Eger şolar şu gün kömek edilmese, şu açlyk derekli ýene başlarypdan temäkim bol, ýa Resulullah İslamdan ýadamatan, maňa bir kömek etseň, men de gidip şolara kömek etsem diýipdir. Peygamber Hudaýsan gapdan ne edipdir? Hazreti Ali radıyallahu anh onu burada bam diýen ýalak, işaret edipdir. Onna ya Resulullah bana berer ýaklat ýok diýip aýtdy diye. Şonda men gapdandan bardım diye. Wa aýtdym ya Muhammed dedim diye. Eger sen dedim diye falan bagyň hurmatyndan falan mıqdar maňa berseň, falan wagtda men taňa dedim diye gard bereň. Bolýar onda. Yani Peygamber aýtdy diye falan bagyň miwatyndan ya hurmatyndan ipşert etme diýipdir. Biz taňa şol mıqdar hurma berýät, falan wagtda berýät. Şo suratyny söz berýärler, mamla urýarlar, şu türkmeniň göýekligini o şo suratyny rahim tegiten mıtkal qılıl diýen haltamdan çıkaryp diye Resulullah berdim diye. O Peygamber Hudaýsanın yanqyny şol yanqy gelin adama täwil beripdi. Şöyle diýdi diye sen eltmini şöyle täze musulman dogulluğuna paýla diýip aýtdy diye. Şonluk bilen wagt geçdi diye. Palança wagt geçenden sonra men şu taada diye şun ýerinde şun birat bilen imtihan etjekmen. Aya bagan şu Tawratda gelen zatçymy? Ýüdügöňiň gözleginde şol azajjul hawajib gaşlar barahym kemani ablajul wajh ýüdügöde awadun wasimun qasimun yetela'lu tela'lul qamar ayna aýyň önnördi ýalak bir awadan adam şol sıfatları ki Kur'an Tawratda gelipdir. Ayni şolun ýüdügöde şoň aýdylan nadi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýüdügöde men gördüm. Emma şol iki tane sıfaty ki men şonu görmeli, onu men amallı görmelim diye. Amallı imtihan edecek boldy onu. Wagt geldi diye, wagt geçti diye. Henin men ýa-ni algym almal wagt gelene bir zinada bolupdy. Şondan Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebubekir we Ömer we Osman radıyallahu anh şöyle bilipdi. Zinada gelipdi. Zinadan okuyandan sonra diwarın kenarına baktı. Peygamber Aleyhisselam oturdu diye. Men iman getirdi de o wagt diye. Şondan bir çem bilen bana aklan Peygamber yakandan tuttum diye. Ýüdügüm taw gaharlandyrıp men algym ber wagty boldy. Siz Abdülmuttalib'in oğulları fakat almamel ýaňy mesin araňda ýaşap şuporum bildim. Aljak wagtyň alýaňy berme wagty bereňler şuporum siz adamla diýip diye şuporum diye Peygamber sallallahu gatydan bir gaharlandym diye. Şonda diye teoremi bir gödedim diye Hazreti Ömer radıyallahu anh gözler diye şeýle diye dogruya gahardan gaharlanyp Allah'ın düşmanı göber Resulullah diýipdir. Aýtýan gurun näme diýipdir. Şeýtmeden Peygamber bilen Allah bilen kasam ol zaty bilen kasam kimin janym şoňol ne diýdi Hazreti Ömer. Eger Peygamberiň jeletiniň hormaty bolmasa, sen kellen kedermen diýdi. Peygamber Hudaýsa men onu gödedim diye. Onu da men şu gahar bilen hem de maňa ýyljap diye mehribani bilen men gödäpdi diye. Şonda diýdi Hazreti Resulullah sallallahu ya Ömer diýdi. Sen bir de bir gurrun aýtmaly diýdi. Sen men aýtmaly gurrun aşy ki ya Resulullah şoň eger sen de öňçek wagtyny öňçek isläpdi. Wagt olanak sen şoň öňçek bersen de boljak. Wa maňa da sen gawlyk bilen sen marahim algyň alanda bolmaýam diýip sen biziň ikimiz de şformal ýumşaklyk bilen netihat bermeli diýdi. Ene ya Ömer diýdi, tur diýipdi. Näme ya Resulullah? Bar hurmadan hurma wa falan ýerde. Şoň bergitin bererdiň. Ondan soramda 20 sanak yani 80 kilony elek edafasyna ber. Näme derekli? Tensin tehdit etme sortuna korkalyň derekli. Şerim ya Resulullah bolýa gözüne şondan geldim diýen men ne ýanky diye
şoň algyzy mygdarça hurmany diye berdim diye 20 çanka edafa üstüne 80 kilo erek mutuna koydum diye. Bu näme diýdi diye. Hazrat Ömerden sorapdy. Bu näme diýdi diye. Onu ola algyň diýipdir. Bu da ýa-ni sen tehdit edildigim direkli Peygamber sana edafa berdi diýip aýtdy diýdi. Şondan Hazrat Zeyd diye Hazrat Ömer ýüzlen, "Ya ey Ömer, men taniýatymmy? Sen kim bolýan?" Onunla men Zeyd ibn Su'na da. Zeyd ibn Su'na şu Yahudi alim, şu Yahudi alim. O sen alim bola Peygamber'e şey demekden näme diýipdir? Şu form ber hurdat etmekden näme diýipdir? Ya Ömer diýdim diye. Mene şeýle Tawratda köp taýtlar gördüm Peygamberin hakynda. Rengini göreňde, ýüzüni göreňde. Şu form eýni Kur'an Tawratdaky gelen nat azharul lawn awadan adam aqnal arnayn burnu keşide şu Tawratda burnun bir nur ablazul wajh form awadan wasimun qasimun awadan adam şu Tawratda men ya zahirul wada'a bir nurani adam ki Tawratda wasfedildir. Men şol adam Peygamber tanıdım. Ýöne iki däne sıfat bar. Şonu men imtihan et görmelim. Näme sıfaty? Bir gahar gelenne o tarapdan ýumşaklygy gaharyna şoň malahym galyp geldi. Bir de haýty bir adam betraftar ýetdi. Şo bilen hoş şeftar bolupdy bir hurdat ýe. We men şol gün şu kun edenişim bilen şu iki sıfatly gördüm. Emma ya Ömer diýdi, sen şaýat bol. Kimen Allah'ın Rablygyna, hakiki Rablygyna we din İslamyň haklygyna we Muhammed Mustafa nubwetine men iman getirdim. We sen şoňa şaýat bol diýdi. Kimen malymyň ýartyny ümmeti Muhammedin hemmetine sadaka men tarapdan diýipdir. We diýdi, we diýdim diýe ki şeýle sen bilýän ki men nagdar malym eken. Hazrat Ömer radıyallahu anh şonda biraz oýlanıp sen ummetin hemmetine diýip aýtmadypdyr. Ummetin hemmetine näçe berjek malyň ýardym diýipdir. Ummetin badyhine bolýanna, ummetin badyhine şondan geldim diýip Peygamber sallallahu ýanyna we men izhar iman edip iman getirdim. We şu sahaba Zeyd ibn Su'na alimi Yahudi inçe mewatlar Peygamber sallallahu hyzmatynda bolup da şu Tawratynda köp jeňlerde bolup ahir jeňge Tebuk'a bar ýa Allah Taala onu şehit bolupdyr musulmandyň. Inelekem şibir gissa şey qawa adamlaryň gurrun bolanna Allah Taala rahmeti iniye diye. Ve qawa adamlaryň gurrunlaryna Peygamber öýdüni yaralarynyň gurrunyny bir de olakon noktalar bar. Şu da sannak nokta ne musulmandyň wada alimi Yahudi fakat Peygamber diýip duran adamyň zahiryna allanmapdyr. Fakat zahiri gören zatlaryna hakiki Peygamberligiň anlanmapdyr. Belki amalyny ödäpdir musulmandyň. Aýa amaly da şu ýerlendatlaryň jor gelýärmi? Şu köne musulmandyň biz öz aramyzda ne kadar var ahim bir Peygamberligiň doğanyny giyip de var ahim doğanyny meňe Peygamberligiň tellerini taqqalyny var ahim şu Tawratyny meňe şol bar ahim din diýanatyň üstünden diniň tertine gitben ahim bollalar bar. Hemmeti diýmek aýtjak bolýanym haqqani ulamalyň ýyny düşün. Haqqani ulamalar kim bolýar? Ol bir adamlar eki aýtýan keplerden bolup bir deňgetin, aýtýan keplerden şeriat deňgetin şu türkmeniň arasynda ahonyň eden etmeli, diýen etmeli her bir ahon garad bar ahim şoňa bar ahim bir taňa diýen bar ahim şoň aýtýan ýalňyş diýmelärmi hadiýaty? Bele de musulmandyň. Ihtiramlaryny saklan, fiýlaryny saklan, hormaty saklan, emma haqqani ulamalyň ýyny düşün. Her kimiň amalyny ödäň, aýa şeriat öwrämi, aýa kitabe öwrämi, hemmeniň tiýde hormatyny saklan. Emma maňa taňa kim muktada, kim peşwa, biz dini kimden öğrenmeli, akideden kimden öğrenmeli, amalı kimden öğrenmeli, ahlakı kimden öğrenmeli? Ha biz ahım bolla da bizde de yanlış olmayan nedir? Ol yanlışlar mahvetmeye olur. Emma ulgu ulamalar, ol bir ulamalar ki vağın Kur'an'a vore, şeriata vore, sünnete vore amel etdiyerler olsa şol ulamalar maňa taňa diyanati doğru Tawratyna köýük edýär musulmandyň. Oňa şu taýdan biz hem şuň kumarahym ameli ödäp barahym Allah Taala aýdan näwere bolmaly. Huda Taala Kur'an'a näme diýär? Ve kunu ma'as sadiqin. Doğru söyle bilen bol diýipdir. Aýtýan ki bilen bolup berýär deňe diýen şole bilen bolun, şolardan öwrenin, şolar bilen otursun, şolar bilen tursun diýip Huda Taala hukmetdir musulmandyň. Ve meni hem şuň kun şeýle her bir ahun molla şoň kun ne kadar adamlar var şilla bassa din diýanyň külen abraýyna algy haram etýär, haram etýär. Şu form jamaada ahun bolan bet köketýär musulmandyň. Şol adamlar var ahim biz hiç onwan olgu tutmalylar. Hiç onwan olan emel kerdinden başdaki ulamaý haqqani marahim zil saat alıp ahully näme diýip musulmandyň bele gazabet etmelerden. Allah täze tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.